Türkmenistana iýunyň başlaryna buğday ýorogyny resmi taýdan badlygy berilýär. Azatlyk radiosynyň Mara vilayatyna habarçysy Sewitin käbir buğday meýdanlaryna garly orogyny girişlendigini habar berýär. Yerli gallaçylar hasylyň hini taýýar däldigini, buğdaýyň hini dogly bişmänligini aýdýarlar. Mara vilayatynyň Murgap etrabynyň käbir daýhan birleşiklerine buğday ýorogy başlany diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy Sewitden habar berýär. Ýöne yerli käreneçler buğdaýyň hini dogly bişip ýetişmänligini aýdýarlar. Galberti de gallaçylar buğday ammarlaryna hasylyň agrymynyň azaldyryp ýazylmagynyň şikayet edýärler. Buğday ýorogyna girişildi. Ýöne heniz buğdaýçy bolan soň ammarlara tapşyrylýan buğdaýdan köp tonna ýa-da köp kilogram aýyrýarlar diýip bir murgaply gallaç Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şol sebäpden daýhanlar ekin meýdanlaryna möhletünden öň kombayn salmakdan ýüze urýarlar. Men owa başlagyna ýüzlenip kärene ýerme entek kombayn saljak däl diýdim. Sebäbi geçen ýylym 6 tonna barabar bolan buğday hasylymy 2 tonna diýip ýazdylar. Buğday gurasyny onsoň ordurjak diýdim. Başlyk maňa buğday gurandan soň guşlaryp gutarýar diýdi. Onsoň men zat çözemok häkimlik çözýär diýip sözüniň üstüne getirdi diýip marly käreneçi gurrun berdi. Onuň sözlerine görä şeýle tejribe geçen ýyllarda hem gaýtalanypdyr. Geçen ýyl meniň buğday meýdanymdan 6 tonna buğday hasyl alyndy. Ýöne buğday ammaryna eltip agrymyny çekdirenmizde terediçi Kemal diýip aýtdy. Buğday orýan kombayn ýygnalan hasylyň agrymyny görkezýär. Kombaynçy meniň buğday hasylymyň agrymynyň 6 tonna bolanyny aýtdy. Ýöne terediçi 4,5 tonna diýdi. Soňra hasylyň hapasy we çiğ bolanyny üçin hasylyň umum agrymyny 2 tonna diýip ýazdylar. 6 tonna çykan buğday hasylymy 2 tonna diýip ýazdylar diýip ýerli daýhan geçen ýylyň hasyl mewsümini başdan geçirenlerini gurrun berdi. Arz etmäge ýer galmady diýip daýhan öz umytsuzlygyny Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Nowatdaky buğday ýorogy hökümet mejlislerine hem maslahat edilýär. 13-nji maýda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 2022-nji ýylda garly orogyny guramoçuluklu geçirmek boýunça döwlet toparyny döretdi. Resminama laýyklykda ösdürilip ýetişdirilen buğday hasylyny çalt we ýetkisiz ýygnamak, ambarlara we elevatorlara bökdönüşi daşamak hemde däne öndürjiler bilen hasaplaşyklaryň wagtyna ýokary derejede gurulmagyny üpçün etmek üçin Türkmenistana 2022-nji ýylda garly orogyny guramoçuluklu geçirmek boýunça döwlet topary döredildi we onuň düzümi tasdiklanyldy diýip Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi habar berýär. Maglumata görä Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň ýanyna Ulag we Kommunikasiýalar agentligi ýygnalan buğday hasylynyň meýdanlardan kabul ediş nokatlaryna şeýle hem ammarlara we elevatorlara wagtyna hemde ýetkisiz daşalmagyny, ulag terişçileriniň bökdönüşsiz we ýokary netijeli iş edilmegini üpçün etmäge borç edildi. Galberti de resminama laýyklykda Oba Hojalyk ministrligi buğday daşamak üçin hususy awtolog eýeleri bilen hem şertnama baglaşyp bilýär. 10-njy maýda geçilen hökümet maslahatyna welaýet häkimleri buğday meýdanlaryna heniz tümmül suwunyň tutulýanyny habar berdiler. Bu aralykda Nowatdaky garly mewsimi Russiýanyň goňşy Ukraina esasy zamanlaşdyrýan çöldüşüniň arasyna dünýäde garly üçinçiliginiň ýagdaýy bilen bagly aladalaryň dowam edýän wagtyna gawat gelýär. Russiýa we Ukraina iri garly öndürjileri bolup durýar. Türkmenistan, Russiýa we Gazagystan ýaly döwletlerden garly önümlerini satyn alýar. Bu aralykda Sewitde iň iri garly öndürjileriň biri bolan Gazagystan buğday eksportlaryny çäklendirdi. Russiýanyň Ukrainaga garşy esasy çoluşa girişmeginiň ideýany dünýäde azyk howpsuzlygynyň ýagdaýy bilen bagly dören aladalaryň arasyna dünýäniň dürli ýurtlary azyk önümleriniň eksportlaryny çäklendirdi. Russiýa, Ukraina we Gazagystan buğday bilen bir hatarda beýleki käbir azyk önümleriniň eksportyny çäklendiren bolsa, Iran kartoşka, soğan, pomidor we badamjan ýaly käbir gök bakça önümleriniň eksportyny näwelli möhlet etýänligi gadagan etdi. Türkiýe käbir garly önümleriniň galy bersede et önümleriniň eksportyny 31-nji dekabrga çenli gadagan etdi. Bu aralykda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 20-nji maýda Gazagystanyň premier ministriniň birinji orunbasary Roman Skляry kabul edip beýleki meseleler bilen bir hatarda Türkmenistanyň çägine galla saklamak üçin niýetlenen terminalyň gurulşyny maslahat etdi. Tadahanyň habaryna görä Gazagystan tarapy bu taslama gyzyklanma bildirýär. Türkmenistan Nowatdaky garly orogyna 1.400.000 tonna buğday hasylyny ýygnap almagy gödüňine tutýar. Gallaçy kärençler Türkmenistanyň kronik häsiýeti eýe bolan suw dökünü we tehnika ýetmezçiligi barada ýyllar boýy şikayet edip gelýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary daýhanlaryň aradalaryna häkimiýet wekilleriniň ardyňy nire ýetirseň şoňa ýetir diýip jogap berýänliklerini habar berýärler. Galy berse de çopanlar hasyl ýygnalan buğday meýdanlaryna mal otlatmagyň gadagan edilýänligini habar berýärler.